Öz-özünden şeýle sowal döreýär, Dostlar iller nädip maşyn alýarlar? Kim maşynly kim pyýada ýöreýär, Dostlar iller nädip maşyn alýarlar? Çynyň etseň dostlar kyn däl mesele, Onuň üçin ýolukmaly kesele, Seretmeli belendiňe pesiňe, Dostlar iller şeýdip maşyn alýarlar. Öýüňde az iýip, ilden iýmeli. Arzan baha egin-eşik geýmeli. Myhman gelse kakam öýde ýok, gitdi diýmeli. Dostlar iller şeýdip maşyn alýarlar. Öýde, işde köpräk et tükürdi. Ýüregiňde gopmasyn hiç güpürdi. Aýa, sabyn, soda, çaýy, kükürdi, Dostlar iller şeýdip maşyn alýalar. Kerim şahyr diýer şükür Hudaýa, Aramyzda hiç duşmarsyň gedaýa, Iki gezek uçup gidip Dubaýa, Dostlar iller şeýdip maşyn alýalar.